Goştan tarar halası. Töwerüň asydalygyny oýaryp ýanlanan Allahu ekber bilen tarar sahwasynda 1854-nji ýylyň Ýokrama Tomsunyň ýene bir täher başlandy. Bugüniň niçikde gutarjagy belli bolmasa-da başlanşy öňkä wagtda geldi. Dolanaý hem älemiň ýagtylmagy bilen edil ýaly ýowy öwliýanyň defesine sallandy durdy. Weyran bolup uğran gadymy Saras galasynyň goloýundan owanyň bir öýünden çykan boý ortadan delenlerek etgany ýerler ýüze tegelek taryhy gladym 10-20 ädimlikde bagly duran atlyň ýanyna ýetinden soň töwerine garanjak boldy. Serdar, sen şunu jagaly ýa. Diýip öňe howalar. Soň atwagynyň başat ýeňilik bilen teýere goýdy. Ýani 35 ýaşa girenem bolsa, ýöňü müteneflenen gyrçy gara sakgally ol adam bolýandy. Ol 8 ýyl mundan öňe dünýäden öten bu özürde Serdaryň ulugly. Başynyň ýaşlygyna garamazdan tarapda ýaşaýan türkmenleriň ket gudalarynyň ýöňe sürýänlerinden biridi. Öz ýeresiniň hanydy. Goştanyň garratasyna Akmammet Serdar diýerdiler. Akmammet Serdar egri gylyjyň niçikde oýnadylýanlygyny ahal ýigitleriniň köpüne öwreden adamdy. Ol ahal tekeleriň bir bölüniň bu ýetmezçiligi sebäpli tarapda ötmäke ýeden ötdi. Akmammet Serdar nedir şanyň garşysynda atlanan serdarlardandy. Goştany hem ýylat edermen Serdara münasip artyk il penasy bolan batyra münasip ogul hasapdaýardy. Goştan teniz uly darkaşlara gatnaşmadygan bolsa, kiçenrek çaklaşyklarda edermenlik görkeýän adamdy. Goşut Soğutamyşyň beg taýpasynyň ýary wökçe ýeresiniň somalyk ýüri ugrundandy. Kän mahal geçmäke dorasyny täpdirdi, goştun garaşan adam hem gelip getdi. Ol Täçgök Serdardy. Täçgök Serdar Ataway ogly tekäniň utumuş bölüginiň saçmaz agty gyr ala sakal ala jüwe ýeresindendi. Täçgöküň gelmegi bilen töweregiň jemeniyeti köpeldi. İlen öňürtü Goştanyň goňşy Kelhan kepele peýda boldy. Ol tarapda tanalýan demirçi ustady. Kelhan kepele öýle öwdarly ogully ýygynyň hem bardygyna garamazdan aýaly dünýeden öteli bäri köplenç öz ustahanasyna bolýardy. Öýlenmek baradaky inçe umytdan gutornukly elüzmäni sebäpli ýaşy barçana ýetenen bolsa, ol heni sakdalyny dolu goýbermändi. Garçudy. Kelhan gaty daýaw, äwmedek çaqtanaşy iň öwrümli adamdy. Kelhan, gaty geýnüwli görnýärler. Onu seýilen Täçgök Serdar sowal bermän durup bilmedi. Kelhan kepele eňerini sypap salarak ýylgyrdy. Bugün pendi waýym toýuna çagyrlyk halifa. Asyl ýalyda düşerak. Bugün toýdurok, toýa çagyrylmak ýalym bir gowdat bolarmy? Diýip Goşdan Kelhany täzeden sepdarly. Loh-lohlar bilen Kelhan eşeği ýüke çagyrýanlar Goşutjan diýip nakil getirdi. Biz ýalakyny törde oturtmak üçin çagyrylmaýanlaryny öýdümen bilýänsiňler. Gastapçylyk etmeli. Ulan toýnagyndan kire islemez Kelhan. Hyzmat et, gastap bol, törde otur. Toý bolup dursa gowy. Dörs aýtdyň. Toý bolawersin. Ya forman toy bolsa iýje günni gapçana ýumaga darady. Sol mahal üçünji öýden çykan adam olaryň ýanyna gelmäge çekinýän ýaly gapyda eski wagt durdy. Ýygyna içerik dolanjak ýaly hemekdi. Ol Goştyň enisi Hojagully. Egerde agasy uzak hem howply ýoly ugramanynda öten akşamky galmagandan soň Goşda amana sen gidip gel. Ýa-da onun dilaýlanmady. Esri salym oýlanyp duran Hojagully o bir täzeli tapan ýaly çal-çal sanýarlar atlara tarap gaýtdy.
ol gele gelmäge ağasy ýüzünde. Belkem tälimden gaýdarsyn gowşut ağasy. Belkem bir ýatykda ýatyp turmadyk bolsaň, Serdara taň salamyny berersiň sen. Diýenden soň inisi ýalňyşyny götürdi. Hojaguly özüni dawa jenjele goşulmayan, ýuwaş adam hasaplayanlygy sebäpli ağasy gowşuňam ata çykyp, Eýran ýaly howply ýurda benniler azat etmek maksady bilen gitmegine büýükden garşdy. Şonuň üçinem ol töwerege ýygnanan adamlardan çekilmän ağasy bilen karşılaşmak dowam etdi. Taratyň senden diýadarak hany we warka ýefir boşatmak saňa galypmy? Gowşut inis bilen gepleşmeýän ýaly ýüzüni täşwewe taraply uzdy. Bu zamanyň kişileri genança da ýok Serdar. Anha ýeňmese diýişini tutdur, ýurtdan göz ýaş edýär. Hojaguly aýallaryň arasynda duran ýeňmesi ýa-sultana tarap ağlar barady. Şol wagt özüne de aýdan sözlerini ağasyna değişdirýän bolsa, ýeňmesine seredi baý. Sen pälimden gaýtmasaň, şu mahal agzyny açmaýan ýeňem erse, şola wagt göz ýaş etmeli bolar. Ýa-da hiç var. Gurrun dartynlaşyp barýanlygyny, soňundan oňatçylyga ýetmeýänligini aňan täşbok Serdar özüniň bardygyny duýdurdy. Ol hojagulyny köşüşdirjek boldy. Biz alamana ýa töweşe gidem dok hojaguly dileýçiligi, gedaýçylyga gidýär. Ödem biz gedaýym forwasy, gedaýda elçilen bir zat edilmeýär. Olmasa da onu urmaýarlar. Onuň üçin hojaguly täşböwe de sesine salyp bardy. Onuň üçin torwaly gedaý itgüdük garşalýan bolsa, dedi naýda bilen myltyk garşalar. Bunu diýdi de hojaguly hyrra ýynaýdan. At üstünde oturan gowşut inesini ýasama ýylgyryş bilen urutdy. Katlynyň demalýan howasyny injeli ýogyny ses bilen doldurdy. Sagamany gelin. Äge ola görýän. Gaýtarmysata, senden medet. Märekäniň içinden öňe saýlanan küýükçe kempir gowşutyň ýanyna bardy. Kempiriň elinde bir tegelek nan bardy. Ol nany gowşutyny. Emma onuň eli atyň gasbyna da ýetmedi. Nan aşak eýlen gowşutyň eline geçdi. Diýişler dökülüp oturan kempir eňelini hereketlendirdi. Itten uçtan öýdi gorar. Sagydym amaň elim. Gowşut adamlaryň gowuny götürmek maksady bilen ýylgyrdy. İlçe ölüm ýok diýipdirler harry. Allah uğruna etse giden adamlara mal gaýdar. Gowşut töwerege nazar aýlansaň adamlara mal gaýdar diýen gepin Allah sığınıp aýdylanan bolsa, üstüne düşmänlerine göýdürdi. Sebäbi ýygmananlaryň arasynda 15 ýaşyny doldurup 16 aýdan Karkara, 13 ýaşly jigit Oraz bilen boldy. Karkara gowşutyň goňşusy, özünden gaýry gany bir hostarda ýok. Häzirim Eýranyna bellilikde ýören Daňatar aganyň gyýdy. Geçen ýylyň güýdünde Gajar alamançylary tarapda dökülende Daňatar agany mal tygdyrýarlar. Karkaranyň ozaldan keselben ejesi hem şol wakanyň ýanyndan ýok bolupdy. Daňatar hakynda bolsa her ýyly maşmaş bardy. Kim onu Gajarlar ata süýredipdirdiýse, kimse ol bundan açypdyr bolýan, ele düşensen gözüni oýupdyrlar diýär. Garaz Daňatar hakda oňly habar ýok. Ol şum habarlaryň neçik ýol bilen bolsa da Karkaranyň Orazyň gulagyna ýetýärdi. Gowşuthan Karkaranyň ýagdaýyna düşünýänligi üçin halyny ese agyrýanlygy sebäpli Eýrana gidip Balta Sinat görmek isterdi. Sebäbi göze görnüp uğransaň gıyın maşgalanyň derdesleri köpelip başlaýardy. Emma
karkaranyň ýagdaýy ondan başgaçydy. Birinjiden ýaş gyzy ýaman gözden gorap saklajak degerli postar ýokdy. İkinciden karkara bu sebäpden iň görmegi gyýdy. Gözellik gowluk hasaplasy da karkaranyň gözelligi onuň öz başyna ýamanlyk bolýar. Oňa hyridar göz bilen garaýanlaryň, ony her hili mikroal bilen ele saljak bolýanlaryň sany köpeldi. Karkara kesin çykarman ýöne seredip dursa da gowşut onuň aýtmaly sözleriň aýtdyrmazdan bilýärdi. Sonuň üçin golculawyny silkmäne mejbur boldy. Märeke bilen hoşlaşan iki atly ilerligine tarap ugrady. Olar taýak getimara açan soňlar ýyzdan gelen "Gowşudagy" diýen diňçelik ses bilen aýak çekmeli boldular. Märekeden saýlanan Huseyn bir köýnekli 8-9 ýaşly oglandyk ýolagçylary tarap ýelip ýatydy. Ol atlaryň ýanyna ýetip barýarka köýneginiň etegi aýagyny çolaşyp tuýduryp gitdi. Ýüzi ýer gabady. Oglandyk ören tiz ýerinden turup köýnekledi de ýene ýugurdy. Ol iki atlynyň edil altynda baran soň sesde durup dağa seredýän ýaly ýüzüni ýokary etdi. "Gowşudagy, täçegaga" diýip oglan at üstündäki oturanlar gerek-geregine seretdi. "Meňem kakamy getirersizmi?" Eleşan eşikli çağanyň sowalyny oňundan ejizden täçegok serdar. Gowşut näme jogap gaýtararka diýen pikir bilen onuň ýüzüne garady. Solanyň içinde ýaldyraýan gara jogaplar at üstünde bolan soň hasta uly bolup görünýän adamlaryň gara gözleri bilen çakmışdy. Gowşutyň göwnüne bolmasa çağı gözleri "Geler diýsen gülerin, gelmez diýsen ağlaryn" diýen ýaly. Çağanyň nazaryndan gözüni aýyran gowşut ýüzüni aşağı saldy. Onuň görüşleri oglanyň ýalaňaç aýaklaryna saklandy. Çağanyň sag aýagynyň başam barmagyndan gan çykdy. Dyrnagynyň üstüne düşen topur bolsa, ganly palçyga urildi. Oňa jogaba garaşýan çağa agyr öňünde duýmaýan ýaly. Gowşut nazaryny nerede saklajagyny bilmän täçegoga tarap ämetdi. Kılıç tiyirip köwüşe girilende ýaýdanmaýan täçegok sevdaryň häzir ýagdaýy oglanyňdan enaýdaldy. Täçegokdan teda çykman soň gowşut eýeriň gaşyna seretdi. Eýer gaşyna gün nuru düşüp ýalpyldaýardy. Göjüňsi barmagy bilen eýer gaşyna tiklap başlan gowşut ahyr bilenmeli boldy. "Kakan geler goçogum, kakan geler. Haçan geler, gowşudagy, haçan?" diýip öňkünden agyr howar tapan çağa soňraklady. Çykdansa ýagdaýa uçan gowşutdy. Çünki ol oglanyň kakasyn haçan geljekdigini aýtmaga beýledi dursun. Asla geljekdigini bilen aýdyp biljekdi. Bu gedek gowşuda derek täçegok jogap aýtdy. Kän diýde geçer bolýan, kakan geler köş. Jogap içinden makullan gowşut jylawy silkdi. Bir eli bilen köýnüň etegini çekip beýleki elini hem ýokary galdyran beýençli oglanyň hoş habar adamlara tidirak getirmek üçin diýde tarap aýlandy. "Hey" diýen inçejik peşden gowşup baňlyp çağanyň ýygynyň garady. Oglanyň köýnegi diýinden ýokary. Gamak ýaly aýaklarynyň astyndan togan durýardy. Inni onuň büdüräsi gelmeýärdi. Deň oşulan iki atly ýannakly düzlük bilen täpjak barýardy. Hiç kimden ses seda çykmaýardy. Şeýdip epes ýörelenden soň derýa tarapdan öň aýagynyň birine çalarak ýemseýän piçak owadan aty ýigit gelýän arrykdan uzun boýly sakally adam göründi. Ol tarag tepeleriniň häzirki başkanydy. Hocam şükür. Jursady hocam uly molla nazar ogry bolmady. Hocam şükür häzir 62 ýaşyndadyr. Ol 1790-njy ýylda Tejeniň 40 boýy owasyna dogulýar. Ol Togtamışyň wekil ogrunyň gara wekil garamak diýersindendi. Hocam uly
yaşlıktan doğumludy, uğur tapıcıdy. Henüz 30 hem yaşamaka Xiva handagy biledine ýakyn aragatnaşyk taklap. Şonuň üçin bolsa gerek, ähli tekaniň hany Murat Serdar dünýeden ötünden soň Xiva hany İskendiyar han Hojamola ak takallyk derejesine başlap teke Hudalarının garamagyna ýerger. Şeýlelikde 1823-nji ýylda ahalla geçen Uly Teke geňeşinde ony Beşgala tekelerine han belleýärler. Hojamoly han şu hem öri yetmezçiligi sebäpli tekelerin bir bölüginiň taragata göçmegini gurdaýar. Soň bolsa aňyrsy 2-3 ýylyň dowamynda aç ýalaňaç tekelerin geneginden galdyrýar. Adamlar bilen dil tapmagy ustad han hatda goňşy ýurtlar bilen gepleşip ekmäge tohumlyk gallany da targanmagy başarýar. Hojamoly taragta tertipligini berkidýär. Çağalaryň köpüniň mollada okap, döwre görä bilimli sowatly bolmagyna uly üns berýär. Ýurtda oğrullaryň, jümrüleriň sanyny azalmagy, kenetçileriň, dokmaçylaryň ösmegine galanýar. Şunlukda ol ilatyň uly hormatyndan peýdalanýar. Emma ýaşyň gaýdyp ugramagy bilen onuň sanlyk wezipesini bejaý edişi bowşap başlaýar. İlat arasynda nägilelik görýär. Soňa waka nähili möhüm iş bilen ýüz tutulsa-da ondan şükür edeninden başga jogap almaýan ilat oňa hojam gara ýa-da hojam hanlarla hojam şükür diýen lakap goýar. Hojam şükür Boşut han bilenim gaty ýakyn daýýegen başy çöri maşat telpekli hojam şükür şu mahal çapyşyklara baýra galyp ýören. Ýöne soňky toýlaryň bir ýerine büdüräp aýagyna agyrdan asny derýadan suwa ýakyp gelýärdi. Han olasna çakdan aşa gowanýanlygy sebäpli suwada öýde ýakjardy, torbasyny öýde atýardy. Atynyň aýagyny agsadandan soňa hojam şükürüň işi sol bolly diýenýärli. Başganyň deňinde ýetilende gowşup at başyny çekdi. İki tarap salam kelik alışdy. Hojam şükür iki atlynyň hanja neçikde maksat bilen barýanlygyndan gozaldan az kem habardar bolsa-da "Ugur hayır bola ýigitler" diýdi. Gowşup jogap gaýtardy. "Ugurmyda gajary ýylyna hanaga. Alamançylygamy, çaparmançylygamy" diýen başgan täşgir Serdara nazaryny dikdi. Ömründe ilkinci gerek görýän ýaly onuň depesinden daganyny çelip ýynlady. Nökör sany az görünýärle. Bennilikde ýören adamlaryň ýylynden marýar hanaga. Güýç görkezmäge ýagdaýymyz bolmansaň, Allah umyt baglap bilegçilik edip göräýärdik. Güýç bilen benni boşatmaga erkli adam hojam şükürüň öýdi bolmaly. Boşduň aýlawly gepiniň manysyny alan başgan yatıp galyndan atyp galetdi. 5-6 sany Taňry welnesi üçin nökörleşmek ýa hanlaşmak derkarmyka? Goňşy aralykda alaman çaparmançylykda onça agaşma tozaşma bola gelýän zat ahly. Beýsek ähli pişäni bir ýany taşlap günümizde Horasan ýoluna getmäli bolarda. Yer titräne ýyl gelene Hudaýa şükür edin. Onsoň hanaga ýuruň aýagy ýagşymydyr diýip boş başganyň sözüniň arasyny gördü. Hojam şükür bu gepiniň aslynda nähili manynyň ýatanlygyna kemsiz düşünsede düşünmedik bilen boldy. Ol atnyň aýagyna garap gitdi. Ýuruň aýaga mende ganimat. Başgan her hal ýurukly gurgundan daşlaşmak istedi. O musapirler haýsy ýerden bolmaly? Anaga. Şolaryň köpüsini hä özünden tanamzak. İki santy oşlaň owasyndan. Olara kimler diýerler? Bire 3-4 ýyllykda düşokdan göçüp gelipdi. Beýleksem men goňşym sana taraga diýerler. Ýerinde Ýusuf ýaly oglan bilen biçare gyýyjagaly bar. Gözi giden soň ýaşlygynyň keýwany tam amadyny tawşyrdy. Garab ne boldy? Benniler haýsy ýerdemiş? Anyk kabilen bok bolyn ýelden ýetden ýetden habary görä
Abbas Han'ın gelinmemişler. Hocam şükür boğuştuğun atının döktürgesine çala yılgırış bilen teretdi. Köle uçun näme götürdüňiz? Horjunňyz biçak ýokly görünýärler. Başkan bilen gep oýna düşüp durmak istemedik boğuş gönsünden geldi. Kölega götürmäge malymyz ýok hanaga. Kelhanystan sündeläp ýasan bir egri gyljy bar. Sowgat diýip alyp barýar. Horjunda da adyk owratdan gaýry zat ýok. Egnimizde de gara kelle bar diýende, hocam şükür ýaňsyly ýylgydy. Ojaga sowgadyňyz bilen boşut başganyň aýtman goýan, gara kelläňizi goýup aýtmaly bolar diýen sözlerini içinden dowam etdi. Gara kelle ahir bir ýerde goýulmak üçin ýasalandyran hanaga diýip bu gelek täç gökdepdi. Kysmatdyr da kimin ýüzi bilen gidýäňiz diýip başgan näme ahyrlyrak ähli bilen sorady. Ýüzüm ýüzi bilen hanaga, ýüzüm ýüzi bilen. Hocam şükürüň aýdylanyny maqullanyny, ýaňsylanyny düşünip bolmady. Alnıňyz açyk bolsun. İş bitirip gelseňiz habar etdiňiz. Hoşal bolur. Boşdan bir zat diýjek boldy bolýan seriýa tarapdan küle ýawasyny gordurup peýda bolan, gara ýagızdan gelen, bornu jaýtaryp duran adam täsir berdi. Ol adam keniz ýawasynyň başyny çekmäke, "Hanaga, gaty käne bilendiňizmi?" diýdi. Adamlar saňa garaşyp dur ahyry. Başkan bir wada geňirýän ýaly sypata giýdi. Adamlaryň garaşmagynyň sebäbi hakydasyna gelen soň hocam şükür boşut bilen täsir bolýar. Ýigitler öz namysyňyzy nähili gorumalygyny öz gözüňiz bilen göresiňiz gelýän bolsa, sürüň ýetim bilen boşut bilen täsir bolup, buňky bolmaly wagtdan bir habar. Bolsa da ýollary derýän tarap barýanlygy sebäpli başganyň ýetinden sürmeli boldy. Birinji bölüm.